Arma dostlar. İlkinci videomuzda yürek horlukması, yengilrek gamgusy, stressden näde gutulmaly diýen mowzuk bilen başlaly. Video başlamakam men ruhtaýdan ösüşiň nämedigini kıskaça düşündirip geçeyim. Ruhtaýdan ösüş bu hiç ýyly din ýa-da ýörelik bilen baglanşykly bir zat däldir. Ruhtaýdan ösüş adamyň öz içine gidip, özüni tanap, özü bilen ılalaşyk gelip, özüni gowy duýmaga başlamagydyr diýsek bolar. Sebäpdenem ruhtaýdan ösüşiň içine psikoterapiýa, psihologiýa ýaly mowzuklaryň girýändir. Kıskaça şungaly. Hälim soňky videolarda men bu mowzugy gowrak etip açaryn. Nem bugünkü videomuzda başlaly. Yürek horlukmasy ýa-da stress bu adamlaryň, köp adamlaryň günüň dowamında ýa köp wagtyň dowamında duýup gelýän zatlarydyr. Muň asyl sebäbim hemmämiň bilişimde ýaly meselelerdir. Ýani durmuşymyzda çykan meseleler. Ýöne şo meseleler bilen birlikde adamyň kellesiniň pikirler bilen dolu bolmagydyr. Ýani ünüstüýmek energiýa diýmek. Sen näme ünüsüň berseň, sen şoňa öz içindäki güýjü berip durýansyň diýmek. Adam kellesinde de günüň dowamında bir topar pikirler bardyr. Köp zat bilen baglanşykly da. Ýagny adamyň kellesini bir kompýuter ýaly gözüňize getirsek, kompýuterde näçe köp akno aýny açsaň, şol kompýuter ýoş işläp başlanýar. Adamyň kellesinde şoňa meles bir zat. Kellede näçe pikir biziň ünüsimizi alyp dursa, bu huşumuzda bolsun ýa-da podsoznaniýede bolsun, tapawdy ýok. Şo biziň güýjümizi alyp durýandyr. Indi şolardan gutulmagyň iň asat ýoly şolaryň bugünkü gün bilen baglanşykly bolmaýanlary kagaza ýazyp çykarmak. Bularyň içinde geçmişten bizim çözmeli bir meselelerimiz bolup biler ýa-da gelecekde bizim çözmeli meselelerimiz, bundan bir ýyl soň çözmeli meseleler bolup biler. Isleg arzularymız bolup biler. Şol günüň dowamında bizim ünüsimizi çekip durýan pikirleriň hemmesini kagazyň ýüzüne ýazyp çykarmak we kellede bir ýa iki tany pikir goýmak, kelleni boşaltmak. Şonda biz özümizde gelip başka hiç tadı energiya gidip durnak, üz gidip durnak. Özümüze gelip biz rahatlık duyup başlayandırsın. Köp adam meditasiya edip bu ýagdaýa geljek bolýandyr. Meditasiýanyň her hil görnüşi bar. Iň ýöneköy görnüşim şo ýanky men aýdyşym ýaly kelleni arasalamak. Ýöne o taýda adamlar ýazyp çykarmany, onu kellesinde pikir edip şo mysal üçin oturýarlar. Meditasiya oturýarlar. Pikirler gelip dur. O zaman şol adamlar şonu bir-birden pikir edip ýana goýup şöýlep kelleni arasalap soňunda ýanky bir aýyň içinde zat spokojny ýa-da rahat ýagdaýa gelýändirler. Ýani on etseňem bolýar, ýani başda şo kagaza ýazyp çykarmak hemmesini mysal üçin bugünkü gün bilen baglanşykly bir planlarınız vardır, doğru değil mi? Şoların hemmesini yazıp çıkarmak, seýa olaryň hemmesini kellede şu wagt tutturmagyň bir manysy ýok. Ondan soň bir aý soň bilen baglanşykly planlarynız vardır, hemmesini yazıp çıkarmak. Yazıp çıkaran soňam şo taýda goýmak kelläňe almazlyk ýyzyna. Ne şöýdip biz duru kelle bilen rahat bir ýagdaýa gelip durmuş şöýtip ýaşasaň aňsat bolýandyr. Men ýene de indiki videolarda başga kylykly mowzuklary açaryn. Bugünkü günlük hoş sag bolun.